Akbazarlamada azyk önümleriniň bolçulugynyň döredilmegine Lewap vilayetiniň telekeçilerim uly ýeçiňlik görkezip, Peýham paýhas ummany magtymul Praga ýylynyň her bir günde anamly zähmet ýeňişlerine besleýärler. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Türkmenabad şäherindäki şöhlet önümleri hususy kärhanasynyň ýeçi hünärmenleri et we et önümleriniň dürli görnüşlerini ilata bökdünşide ýetirmekde netijeli ýeşary alyp barýarlar. Hususy önümçilikde her günü etiň bir tonudan gowra gaýtadan ýeşenip, et we şöhlet önümleriniň 25 goly görnüşi taýýarlanylýar. Bu ýerde taýýarlanýan şöhlet önümleriniň we bizmetçiligiň dürli görnüşleri alçylyň islegli haridine öwürlýär. Önümçiligiň bökdünşide ýoly goýulmagynda hususy kärhananyň mallarçylyk hojalygyna ýedilýän iri şahly mallardan alynýan mal eti esasy çyýmal bolup hyzmat edýär. Ýeşary barha ilerleýän döwrewap önümçilikde daşary ýurtlaryň kämil enjamlary oturdulyp, öňürilýän önümlük ýer derejesine aýratyn uly üns berilýär. Golaýda hususy önümçilikde börek önümleriniň dürli görnüşleri taýýarlanylýan täze önümçiligiň işi ýoly goýuldy. Ilatyň günnelik sarp edilýän azyk haritlaryny bolan eslege giňişliğin öwrenilip, ýoly goýulýan şeýle önümçilikler Akbazarlamyň bolçulugynyň öpçün edilmegine möhüm orun eýleýär. Bu hususy önümçilikde öňürilýän önümlüň hil derejesine aýratyn ähmiýet berilip, taýýar azyk haritlary ýyzykdarly hil barlygyndan geçirilýär. Muňa bolsa talaba laýyk enjamlaşdyrylan barlyk hanada töredilen şertler dolu mümkinçilik berýär. Önümçiligiň golaýyna ýörüýte dukan hereket edip, tagamly we ýokary hili şöhlet önümleri satyga çykarylýar. Şeýle-de vilayet merkezindäki Türkmenabad şäheriniň söwda nukatlaryna uğradylýar. Hususy kärhananyň agzybir işgärleri ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň ösdürilmeginde döwlet tarapyndan berilýän uly üns. Ýyzykdarly gollaw üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hinde hormatly prezidentimize özleriniň alkyşyny, hoşallyk sözlerini beýan edýärler.